Assalamu alaikum aziz çağlar. Bugün men size Berke Babayewiň Paýlanan eserler kitabyndan 40 yalan atly bir ertek nokat bermekçi. Adyndan belli bolýaly bu ertekde yalan hakynda söz açylýar. Ýöne erteki başlamazdan öň yalan hakynda bir azyk gurrun etmekçi. Hemmemiz bilýäris çağlar, yalan sözlemek gowy däl, dogry däl. Hiç ýerde yalan sözlemek gowy däl, dogry däl. Hatda yalan sözläňden soň saňa käýýän bolsalar, saňa has beterräk bir zat diýjegem bolsalar, ýene-de yalan sözlemek dogry däl, gowy däl. Eden zadyny dogry boýun almak, gören zadyny dogry aýtmak bu insanlygyň iň özeni we insanlygyň iň gowy häsiýeti hasaplanýar. Ýöne yalan sözläp boljagan ýerler bar. Ol nire, mysal üçin bir rol oýnanyňmy, kino goýulanma ýa-da teatrda herwet roly ýerine ýetirýän artistler özleri gowy turmuşda yalan sözlänek, ýöne rol ýerine ýetirýänlik üçin roldaky oýnaýan rolunaky şahsiýet yalançy bolan üçin ol yalan sözlemek zoruna galýar. Ýa-da başga da käbir akyl oýunlary bar. Şol oýunlarda da diňe oýunyň içinde sen başga rol ýerine ýetirýänlik üçin yalan sözläp bilersen. Ýöne oýundan çykandan soň sen adaty durmuşda ýaşaňda ol ýalany dowam etip bolanok. Ine şu ertekiňizdäki pasanyň goýan şertem şol oýundan emес bir oýun. Ýagny yalan sözlemekligem zehin talap edýär we zehinli adamy taýlap tapmak üçin passa bir şert bilen bir oýunjak oýlap tapýar. Onuň hem çağlar ertekimizde dowam edýär. Bir bar eken, bir ýok eken, gadyň wagtda bir pasaň akylly başly owadan gyýdy bar eken. Pasaň gyýdy bolany hem akylly hem owadan bolan üçin onuň hyrdary, oňa gelýän taşlar ören köp eken. Pasa gyýdyna munasyp ýigit tapmak niýeti bilen dürli oýlar üçin iň soňuna şeýle netije gelipdir. Kim hepini bildirmän 40 yalan sözlese gyýdymy soňa berjek diýipdir. Bolmadykda bolan hökmüne bir sözlemek maňsady işte şol şertiň özi ýitideýin hem döredicilik talap edýär. Pasan gyýdyna göz guldurallaryň şertini ýerine ýetirmäge gelenleriň tanıgy bolmandy. Şolaryň içinde ýöneki 40 däl, 140, 1040 sözlänleri hem bolupdyr, emma olaryň ýygyny sözleri bir-birine zynjyra ýaly seplenmän, küýze döwü ýaly çympytrak dagat gidipdir. Padşanyň şikara çykan gyýdyna gözü bilen bir çopanyň akyly haýran galypdyr. Ol öz ýanyndan gün ýer ýüzünde de dogup biljeken diýip oýlapdyr. Emma pek kop barýan gyýyd sanyn salymna onuň gözünden ýetipdir. Çopan öz ýanyndan meniň düýüşüm ýa meniň gözüme peri kaklaşdymka diýip oýlapdyr. Aradan kän salym geçmän bolsa pasaň şerti onuň gulagyna ilipdir. Erkin tehran gülälekli meýdanyna sap gowadan dem alýan çopan ýatyp galandan atyp galan ýaşy. Menem öz bagtymy synap göreýin diýip bir näçe gün oýa çymdyr. Iň soňuna günüň bir gününde er taýany eline alyp padşanyň başyna gelipdir. Ardaçylara görä de köpräk dağçylaryň habaryny almağa adatlanan padşa çopana sowal beripdir. Yer çopan, näme habar?
Hasan hayvatından heder etmedik çopan göğsünü aysardık. Padişahım, baktım sinemağa geldim. O nähili bak. Padişahımız yalan sözlerine hormat koyyamış diye eşittim. Menen ağzımdan kire İslam'ı o. Başsağız yanrayın ip geldim. Tasa çopanın soğda çäkmenine, evindäki evri tayağına, laytada basındaki süpürmasına gözüylenne ha haylap gülüpdir. Birden käde gıydı gözünün öňüne gelip yüzünü gamaşdyrıpdyr. Ey akmak çopan, esmedim diýme. Sepini bildirmän 40 yalan sözlemesem, ganyndan hem janyňdan hem geçmeli bolarsyň. Çopan başyna sağa tayağına dayandır. Padişahım, şerti kail olandan soň janyň ganyň sizin perzendiniz üçin kurban bolsa başga armanym ýok diýipdir. Vezirler vekiller jemlenenden soň padişah öz adatyna görä çopana söz beripdir. Emma çopan söze başlamazdan öň padişahdan haýyş edipdir. Ölmezden öň meniň ýekeci ardym bar, şonu kabul etmeňizi haýyş edýär. O nähili haýyş? Meclise sizin gaýdyňyzyň hem goşulmagyny haýyş edýär. Padişah hatasyny tırkyldadyp döwge ýerinden alanyna ağlaryň özleri çopany ýerli görnüpdir. Nä mehreme gaýdy gör közmek bu näme diýen söz? Seniň akylyň öz ýerindemi? Sen meni kime azap edýärsiň? Emma çopan özüni ýitirmän egir taýany ýaňadandan egnine taşlapdyr we "Padişahym, niýetim ýaman bolsa gözüme gurşun goýulsun. Meniň duýdurmak isleýänim şunuň üçin. Meniň sözüm size ýarasa da belki gyýdyňyza yaramaz. Şonuň üçin ikiňiziň bilelikde diňlemeňizi haýyş edýärim." Akmaň bir akmak, sen şeriatyň kanunyna garşy gitmek isleýärmi? Şol wagtda padişahyň ýanyna peýda bolan gaýyz çopanyň tarapyny çaldypdyr. "Ata, siz näme hakka harlanýaňyz? Çopanyň akylly sözi bar. Şertidinki bolsa da şertiňizi ýerine ýetiren ýigit meniňki bolmaly. Goý onuň sözüni ikimiz bile diňlädi." Şondan soň çopan sözüniň giň tekrarda oýlap tapan sözlerine dowam edipdir. Hormatly çağlar, bu günlükçe bu ertekin şu ýerde tamam etmek isleýän dowamyny innik sanymyzda dowam eder we dowamyna hökman terediň çünki gatty gyzykly gurrunlar bar. Ondan näme çağlar? Inniki sanymyzda görüşýänçe, hoş sag bolun.